Yerli habarçymyz Maru welaýatynyň adamlarynyň prezidentiň 11-nji ýylda Sewit häkimini täzelemek barada gelen kararyndan odal işine düýüplü kemçilik goýberen häkimi ýerine getirmeginden nägile bolanlyklaryny habar berýär. Synçylar häkimleriň halk bilen geňeşmezden bellenmeginiň we işine açık baka vermän täzelenmeginiň sebäpleri ösüşden ýokduýan esasy ýalňyşlyklaryň biri bolanlygyny aýdýarlar. Azatlygyň eýem habar berýäli Serdar Berdimuhammedow 6 aýyň zemine bagyşlanan hökümet mejlisinde Begenç Murat Oradowyň hasabatyny dinläp, ony Maru welaýatynyň häkimi wezipesinden boşatdy we bu wezipe Döwranberdi Anneberdiýewi belleýändigini öňlan etdi. Synçylar Anneberdiýewiň öň ýygnak geçip duran zarlan çıkarılıp koglanlygyny aýdyp, Oradowyň işi kemçiligi wawatyny hiç bir zadyň aýdylmanlygyny, bu kadar çalşygynyň hiç bir söz bilen düşündirilmänligini geň alanlyklaryny bellediler. Habarçymyz bilen gurlaşan adamlaryň tasdiklamagyna görä, Mary halky öň düýüplü kemçilik goýberenligi üçin işden aýrylan häkimiň ýerine getirilmeginden gaty nägile boldy. Orazow nähilen bolsa owu hojulugyny dikeltmek istledi. Ýagny ol halk içinde Serdar Berdimuhammedowyň kurtosy diýilip tanaldy. Gazalmanyatan zeýkesler, ýaplar gazaldy. Dogry, dökünler mugut berilmedi. Potorat eýeleri dökünleri satyn almaly boldy. Deyip anonimlik şertine gurlaşan hünärmen aýtdy. Şeýle-de onuň tasdiklamagyna görä, Oradowyň häkim bolan döwrüni suw meselesi. Edil Anneberdiýewiň häkim bolan döwrüne bilen deňeşdireninde bir näme gowy boldy. Daýhanlar urus, dawa jenjel edip potroduny suw tutmaly bolmadylar. Anneberdiýewi hiç bir daýhan, telekiçiler gowulukda ýatlamady. Deyip söhbetdeşimiz inna adamlaryň öňkü wezipesine gaýdyp gelen häkim bilen işden aýrylan häkimiň arasynda bolmagy mümkin oňuşmazlyklardan alad edýänligini aýtdy. Halk içinde Oradow bilen Anneberdiýewiň arasynda duşmançylyk bar. Olar Oradow häkim bolanyny Anneberdiýewi işletmez, hiç ýerde ýol bermez diýen gurrunlary ýaýrapdy. Häzir Anneberdiýew häkim bellenen wadyny öňkü häkim Oradowyň gol çekip bölüp beren ýerlerini, guruluşy firmalaryna täzeden göz gezdirip ýerlerini ellerinden almagyň uğruna çykdy diýen gurrunlar edilýär diýip habarçymyz aýtdy. Aýry-aýrylykda söhbetdeş bolan daýhanlaryň sözlerine görä, Anneberdiýew öz döwrüni häkim wezipesinde wagty owu hojulugyny dargatdy. Etraplarda we geňeşliklerde öz isleýän adamlaryny para alyp başlyk wezipesine getirdi. Ýatlasak 2 ýyl odal Anneberdiýew wezipesinden boşadylandan soň Sewitde giň gerimli derňewleriň başlananlygy ma'lum boldy. Ýöne olaryň netijeleri aýdylmady. Şu ýapyklyk bilen baglykda jurnalistlaryň açyk işlemegine ýol berilmän soň habarçymyz paraxorluk barada aýdylýanlary resmi taýdan tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmeýär. Şol wagtda öň Anneberdiýew ilkinji häkimligi döwrüne satara zat tapsaňyz satmaly. Ýaplarda gömlen demir turbalary dograp materiala geçirmeli. Deregini sement, betondan guýulan suw geçelgelerini etmeli diýerdi. Hatda gogoça ekilmeli, her hektar meýdana 3000 manat berseň islenlik ekini ekmäge ruhsat berýär diýip Azatlygyň bir söhbetdeş aýtdy. Owu hojalyk tehnikalarynyň ätiýaçlyk şaýlaryny tehnikalara dakdyrman telekeçilere satardy. Owu hojalygyna degişli islenlik zady hususy telekeçilere satyp owu hojalygyny dargadan adam diýip tanalýardy. Suw ýetmezçiliginden welaýatyň bütün halky kösenýärdi. Suw diňe ýokary wezipeli adamlara bökdünçsiz berilerdi. Deyip Azatlygyň ýene bir söhbetdeşi ýerine getirilen häkimiň tarypyny etdi. Türkmenistany dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna eýilgiderli çalşylýan häkimler barada halk içinde hem işe diýen ýaly gurrun edilýär we kynçylaryň käbiri hökümetiň bu praktikany adamlary güýmemek, birinji ýol başynyň netijesi dolanýaryndan ünsüz sowmak üçin ulanýanlygyny öňe sürýär. Ýöne bu praktika hususan öňkü resmiýetiň käbiriniň uzak möhletli türme tutsaglygyny höküm edilmegi ýa-da soňky galynyň belli bolman galmagy adamlarda başga da bir ananjy, gorku hawatyry döredenemeňdiýär. Häzir halk içinde biziň ýurdumyzda häkim boljak adam ýok, sebäbi häkim wezipesinde ýa-da islendik ýokary wezipede işleseň prezidentiň ýakyn garyndaşy bolmasaň, uzak işlemän, uzak wagtlyk türme tutsaglygyna höküm edilýärsiň.
deyip yerli hünermen aýtdy. Onun pikirçe şu sebäpli inni täze häkim bellemek üçin kadr tapman öň düýüplü kemçilik göweren, para berip basylman galan adamlary täzeden wezipe bellemeli bolýar. Bulam indiki edek beýdip aman sepip bilermi, bilmezmi, ony wagt görkezler. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlyk bilen pikirini paýlaşan adamlaryň käbiri halk içinde halka hakyky arkada çykjak adamlaryň hem tapyljakdygyny belledi. Onun pikirçe Berdimuhammedowler sahel wagtdan aýwa açyljak adamlary wezipe bellep ilki öýleri düýüplü kemçilik goýberýärler. Belki özleri prezidentligi başga adamy kağız yüzünde däldi, hakyky arkada çykjak adamlaryň birine berip görseler. Mümkin, yurdumuzun vilayetleri etrafları güllep ösördi. Köçelere täze asfalt yazılardı. Bejerilmän ýatan dövük köprüler täzelenerdi. Suw ýetmezçiligi aýrylardy. Azyklar arzanlap, halkyň alýan aýlygy, çağalara berilýän kömek puly, maýyplyk we pensiýa haklary köpelip, halk bergisiz bol iýip içip ýaşardy. Deyip yerli ýaşaýjy aýtdy. Habarçy bilen pikirini paýlaşan adamlar welaýetde geçirilýän häkim çalışmalarynyň hakykatda hiç sady üýtgetmänligini öňe sürýärler. Söhbetdeşlerimiz halkyň iýsizligiň azalmagyna, çağalar waglarynyň, orta mektepleriň, hassahanaların awadanlaşdyrylmagyna ýa-da täze gurulyp halka ulanmaga berilmegine garaşýanlygyny aýdýarlar. Häzire çilini ençeme häkim çalışdy. Bu zatlaryň hiç birine üns berilmedi. Deyip söhbetdeşimiz täze häkimiň anny berdiýiň hiç kim üçin täzelik bolmanlygyny, adamlaryň ony öňem iş ýüzünde görenligini we tanaýanlygyny aýtdy. Egerde häkimlige täze bir ýol başy, halkyň tanamayan adamy häkim edilip getirilen bolsa, adamlar uly, ýagşy umyt bilen ondan täzeliklere garaşardy. Häzir adamlar bize Mary welaýatynyň halkyna öňküden emmeter gün garaşýar diýerler diýip habarçymyz ýazýar. Bu aladanyň sebäbi dürli adamlaryň aýtmagyna görä, onuň häkim bolan döwrüne ýöneköy raýatlaryň, daýkanlaryň ardyny düýüpden diňlemezligi, ýazylan hatlary, ardalara jogap bermezligi bilen düşünýärler. Şeýle-de onuň ard edip ýagdaýyny düşünürjek bolup gelen adamlary diňlemän häkimligiň howlusynyň daş ýüzünden ulag çagyryp polisiýa bölümlerine ýygynadanlygy aýdylýar. Öňkü edek häkim bolan döwründe halk bähwitli ýekeje zat edilmedi. Diňe baýlar döwran sürdi. Bu gezegim wagt görkezer. Deyip Murgaw etrawynyň bir näçe ýaşaýjy aýtdy. Halk içinde nägilelik döredenligi aýdylýan häkim çalışmalary ýurdun buğday hasylyny ýygnamak goýunça belliän sepkitine ýetmeginiň ýa-da gawat geldi. Ýöne ýaşaýjylar öňkü ýyllarda bolşýaly hasylyň diňe kagazy ýüzünde bolup ýurtda çörek, un aladalarynyň saklanyp galýanlygyny, kadr çalışmalarynyň ykdysady kynçylyklary aradan aýryp daşary ýurtlarda işleýän 100 miňlerçe türkmen sanlygyny maskalasyna gowşurmajakdygyny, adamlaryň gowlugy garaşmakdan ýadanlygyny aýdýarlar. Türkmenbaşyda we Balkanawatda zähmet çeken içerki migrantlar köpçülikden saklanýar we gan tapşyrmaga mejbur edilýär. Azatlyk radiosynyň medisina we kanun goraýjy daralardaky çeşmeleri munyň sebäbini gan zerurlygy we donorlaryň azlygy bilen düşündirdiler. Polisiýa tarapyndan saklanan raýatlar vilayatyň medisina edaralaryna uğradylýar we gan barlygyndan geçer. Sagat adamlardan 300 gram gan tapşyrmak sorulýar diýip çeşmeler aýdýar. Sagdyn raýatlarymyzdan gan alyp bolan soň 300 gram üçin 200 manat pul berýär we olardan arz şikayetim ýok diýen dilhata alýar. Diýip Balkanly Lukman aýtdy. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmelere göre gan tapşyrýan raýatlar muňa mejbur edilýän hem bolsalar şikaýetiniň ýokdugy barada dilhata ýazýarlar. Sebäbi olar polisiýadan gorkýarlar. Gan tapşyrýanlaryň arasynda içerki migrantlardan başga da alimentleri wagtynda tölemeýän raýatlar, şeýle-de dürli sebäplere görä saklanan ýa-da 15 günlük tutsak edilen raýatlar hem bar. Polisiýadan gorkunjyny ýazyp berýärler. Alimentden kardy barlar hem prokuror çağırmasa kaýıl bolýarlar. Olaryň köpüsi işsizler we nikahly bolan adamlar.
Dip yeni bir çeşme gurrun verdi. Soňky aýlarda Balkan vilayetinde ýiti gan yetmezçiligi sebäpli köpläp operasiýalar gejikdirilýär dip yerli lukmanlar hassalary Aşgabatyň we Arkadag şäheriniň keselhanalaryna uğratmaly bolýanlygyny gurrun berdiler. Olaryň sözlerine görä gan yetmezçiligi goşmaça donorlaryň gözlenmegine sebäp bolýar. Hakykatdan da gan yetmezçiligi diýär. Donorlar yetmeýär. Şol sebäpli vilayet sudyna haýys edip aliment bergisi barlary ýa-da bankdan bergili raýatlary serhos bolup 15 gündi tutuk edilen raýatlary we içerki migrantlary gany arasa bolsa donorlugy çekmäge ýardym soralýar. Dip vilayetin kanun goraýjy daralaryndaky ýagdaýdan habarly çeşme aýtdy. Gan tapşyrmak meselesindäki mejburluluk diňe bir kanun goraýjylaryň eline düşen raýatlar bilen çäklenmeýär. Soňky wagtda hatda milletin gan tapşyrýan donorlardan hem gany hat ýygydan tapşyrmak soralýar. Balkanawadyň vilayet hassahanasynyň gan bölümindäki ýagdaýdan habarly çeşme şeýle gurrun berdi. Hassahanyň gan bank bölümi hasapda duran donorlaryň düzgüne görä 2 aýdan bir gezek gan tapşyrmagyň deregine 1 aý 10 günden gan tapşyrmagy talap edýärler. Şeýle-de Balkanly çeşmeler hassahanalarda gan yetmezçiliginiň fonunda gan sewdatynyň gara bazarynyň hem dörenligini belliýärler. Ganyň gara bazar sewdaty bar, ýagny 350 gram gan gabyny 3000-den 7000 manada çenli bir kanun bahadan satýarlar diýip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu bilen howpsuzlyk aladalary sebäpli anonimlik şertinde söhbetdeş bolan çeşmeler gan tapşyrmak üçin gelýän we getirilýän adamlaryň ganynyň barlanýanlygyny we olaryň ählesiniň donorluga yaramaýanlygyny gurrun berdiler. Gan ilki WIC we hepatit viruslaryny analiz üçin alınýar we sagdyn raýat bolsa gan tapşyrmagy mejbur edýär. Her kimin gany sagdynlar. Dip Balkanyň saglygy saklaýyş edaralaryndaky ýagdaýdan habarly çeşme aýtdy. Onuň sözlerine görä şeýle gan barlyklarynyň netijesinde raýatlaryň arasynda keselliler hem anyklanýar. Hepatit A, B we C köp anyklanýar. Näsaglar ören köp. Adamlar hepatit virusy ýokaşyp aýak üstüne geçirýärler. Which speed takda maglumat göni emheme uğradylýar. Dip çeşme aýtdy, ma anyk sanlary bermekden saklandy. Azatlyk radiosu bu ýagdaýlar barada Balkan vilayetiniň saglygy saklaýyş edaralaryndan resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Mundan öň Türkmenistanda bir näçe ýyl beri gan tapşyrmak mejburlygyna administrativ jogapkärçiligine çekilen we jerime töläp bilmedik raýatlar şol sanda aliment bergisini berip bilmedikler çekildi. Şeýle-de maddi ýagdaýy gowşak maşgalalaryň öz hosarlarynyň operasiýasy ýa-da beýleki medisina hyzmatlary üçin töläp bilmedik ýagdaýynda olardan gan tapşyryp hasaplaşmak talap edildi. Geçen ayda Liwapda büdjet işgärlerinden gan tapşyrmak talap edildi. Şonda Türkmenawatly resmi bu mejburlygyň sebäplerini 14-nji ýylda bellenýän gan donorlarynyň halkara gününiň golaýlamagy bilen düşündiripdi. Türkmenistanda çağalaryň suwa gark bolmagy bilen bagly hadiseler ýüze çykdy. Azatlyň habarçylary Daşoğuz vilayetinde şu aýyň başyndan beri 4 çağanyň suwdaky helakçylyga duçar bolandygyny habar berdiler. Çağalaryň suwa gark bolmagy bilen bagly pajygaly wakalar geçen hepde Daşoğuzyň iki etrafynda ýüze çykypdyr. Helakçylykly ýagdaýlaryň biri bir maşgaladan 3 çağanyň ölümine sebäp bolupdyr. Geçen hepdäniň 3-nji güni Göregli etrafynda bir maşgaladan 11 ýaşly oglan 5 ýaşly gyz we 3 ýaşly oglan çağı öz gapysyna golay hendek suwuna gark bolup pajygaly ölüm tapdylar. Dip Daşoğuzly çeşmeleriň biri 14-nji iýulda habar berdi. Göreglydaky çeşmeleriň sözlerine görä çağalaryň ulusy 11 ýaşly yetkinjek suwa gaçan jiglerini halat etmäge tinançypdyr. Emma başarman özü hem gark bolupdyr. Ýene bir pajygaly ýagdaý 10-njy iýulda Şabat etrafynda ýüze çykypdyr. Geçen hepdäniň pensende güni Şabat etrafynda Şabat kanalyna 5 ýaşly çağa gark boldy. Eýen 5 gün bäri çağany Şabat kanalyndan gözlemek boýunça isler ýyjy gündüz alınıp barylýar. Ýöne henide çelini netije bolmady.
Dip yerli çeşme 15-nji ýylda gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmelere görä kanaly gark bolan çağany tapmak işine welaýatyň adatdan daşar ýagdaýlar boýunça idarasynyň we polisiýanyň işgärleri gatnaşýarlar. Olar kanalyň suwuny kesip çağany tapmaga finansiýarlar diýip çeşme aýtdy. Azatlyk radiosu bu pajagaly wakalar barada Daşoğuz welaýatynyň şeýlede Görogly hem Şabat etraplarynyň häkimetlerinden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Her ýyl Tumus aýlarynda çağalaryň suwa gark bolmagy bilen bagly pajagaly hadisalar köpçülüge ma'lum bolýar. Azatlyň çeşmeleri her ýyl onlarça çağanyň suwa gark bolup bir wagt dünýäden ötýänligine ünsi çekerler. Ozalky ýyllarda habarçylar helakçylykleriň köplençe güýçli suwa akymy, şeýle hem suw howdanlarynyň garalarynda ýa-da düýbünde yerleşýän demir, daş ýa-da beton bölekleri zerarly ýüze çykýanlygyny habar beripdi. Kanikul döwründe owu ýerlerinde ýaşaýan mektep okuwçylarynyň köpüsi şol sanda başlangyç sınıf okuwçylary köplençe ekin meýdanlarynda işleýärler ýa-da mal bakýarlar. Uzak wagtlap öýünden daşda bolýan çağalar yssyk howada, derýada we beýleki suw howdanlarynda ulularyň gözegçiligi bolmazdan suwa düşýärler. Owa çağalarynyň kadaly dinç almak üçin şertler ýok. Olar yssyda batgalyk, akabalar, zeýkeş, hennek ýaly yer tapsa suwa düşüp gylgyn howadan saklanjak bolýarlar. Dip Daşoğuzly ýaşaýjy gurrun berýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylar çağalaryň pajygaly ýagdaýlara düşmeginiň esasy sebäbini Tumus kanikul döwründe olara kadaly gözegçilik edilmeýänliginde we köp maşgalalarda çağalaryň howpsuz dinç almak üçin amatly şertleriň bolmazlygynda görýärler. Howullary, ýaplary, kanarlary günäkär etmelerle günlülerini çağalar üçin bakça baglar ýa-da dinç alyş merkezleri el yeterli bolsa, bular ýaly pajygaly ýagdaýlaryň şeýle köp bolmajakdygyny boýun almaly. Dip Daşoğuzly ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanda çağalar üçin niýetlenen dinç alyş dowlaklarynyň en çemesi bar. Olar Awazada we Gökderede hereket edýär. Emma türkmenistanlylar köp maşgalalaryň şol ýerlere çağalaryny ibermek üçin maddi mümkinçiliginiň ýokdugyny belliýärler. Türkmenistanyň hökümeti kelekçilikli ýagdaýlara şol sanda çağalaryň suwa düşüp gark bolmagy bilen bagly pajygaly hadisalara degişli resmi statistikany çap etmeýär.